Gış bolar. Eşdiň netigatyny şular ýigitler. Yaman hatyn ýagyş ýigide gış bolar. Mydam akşekerdiň zihin kündedir, günnüzki hyýalyň gizi düýüş bolar. Bir ýumuş buýrugdy, ýüzüne asar. İşik gider, balagyny basar. At torba ýugurdar, 40 günne keser horzun başlar, 6 aýlyk iş bolar. Maňlaý bir garış bolsun at ýöldü. Tawus kuş simaly, ütölgü gözlü, mülakatly, şirin dilli, hoş sözlü, o perler käýigide duş gelir. Bedewde bedew var, alarlar dere. Bedew vardır, degmez zulo eýere. Bedewde bedew var, alma hara. Çyn bedew ýigide ulak ýaş bolar. Aýdar magtym uly. Sözüm älimdir. Netigatym uly ile ılımdır. Algın şunkar, lasyn awda mälimdir. Gargy hekek yelbe, bary kuş bolar.